Evet dostlar, akşamınız hayır olsun. Eee, Erkin yetip gelen Ramazan bayramı bilen tüysünden kutlayan. Allah can ehli dilekleriniz hasıl olsun. Şu mukaddes ayda ayetleriniz olsun. Yemeğe Allah'ın diren edin arzulunuz hasıl olmanı arzu ediyen. Şimdi şuun birinci gezek yani YouTube kanalımda sizlerle gönyaylımda görüşeceğiz yani efirde. Şimdi başka fikirlerine çıkacak kelime hakkında siz sorayanız, benim cevap veren yani yadınızda olsa Gelli Murat Nazarov Kesar Kızın bölümünü diyen Aydın Madi Karaşyan kine filmini, Türkmen kine filmini yani onu köpüğünüz bilyen olmanız mümkün. Şonu Gelli Murat Nazarov yani Muhammed Ali Pavlen lirte yerine tüp şonu teyze şekilde geçirdik. Bilyen olsanız yana yakında YouTube sayfamda, Instagram sayfamda kiçirak bölücüğünü koydum. Ne olsa edil çaplayışma diýäli wagtda ýetişse klip. Ertir sagat, akşam sagat 8-de. Yani 20:00'da goýmakçy. 20:00'da goýmakçy. YouTube sahypamda, Instagram sahypamda hemmesine goýmakçy nesip bolsa, görüň, baka berin, dostlarınız bilen paýlaşyň. Nesip bolsa siz belli sizin pikriniz üçün gaty wajyp dostlar. Görüň alkym nesip bolsa baka berin. Leyli Novi we Kino me aýdymmy diýen. Kino mini film öyle yani klip özü kino diýen. Eldarlyň haçan duýat edersiňiz. Halife Eldarlyň nesip bolsa etdiler inşallah. Haçan çykýar klip diýen. Ertir sagat nesip bolsa akşam 8-de yani 20:00 Türkmenistan sagaty bilen şonu goýarys, görüň, paýlaşyň. Enejan annema Medowa az galy 1 milyon olmagy kimse. Kimse ýa aýdymyň awa 1 milyon olmagy az galy. Onun näme sizin gollugyňyz bilen nesip bolsa, sanja günden 1 milyon bolar. Kırgızstan'dan, Russiýadan, Türkiýadan, Kazakstan'dan, Özbekistan'dan emmesinden salam diýen. Menden hem salam bolsun size. Biz sileýän Allah silesin köp sag bolun. Diňe gyzlar okuýanly diýär Serdar Ejip. İşte bu ile hem näme diýsem sana aýdym. Kino ýaly geçýär. Köp sag bolun. Minnettar. Tukar. Oýan nesip bolsa. Ölmem garaşyp ýörüm. Nesip bolsa bolar inşallah. Kimden çıkacağını eşitiniz dostlar. Yani sizde kızıklanan sorularınız yani cevap alıp bilmedik sorularınız var varsa arkaya ne ýagdaýda benim size cevap vereyim. Konkurs fanatlarına. Ben aslında konkurs halam doğru mu aysam şoň näle geçirýänem bilemok. Konkurs. Kim bilen ýerine ýetirýän aýdymy. Gelli Murat Nazarov. Tark aýdym bilen bilýän. Şunu arzu edýän, köp sag bolun minnettar. Jany seslikinden berseň täze klip. Olaýan bilen bereýin.
Alıslarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Mehrinden ışkım coşar, gel coşar, ay coşar. Lelem sana karışyan, karışyan, karışyan o. Keser kacın düzünü, düzünü, düzünü. Lelem sana karışyan, karışyan, karışyan. Keser kacın düzünü, düzünü, düzünü. O keser kacın düzünü, düzünü, düzünü. Ene şolay mı? Nesip bolsa Allah jana hak görürse edil pikirimizdeki ali vaktimize yetişti şu an ulu yani merdan ana efkili şu an işler otur montaj otur ekip bolsa ertesi saat primerasını size hodurlar nasip bolsa. Mhm. Seyit birazcık doňaý diýen ekranlar okayan tek. Mhm. Yalandy aýdymyňa hiňlenip beräýdi diýen. Nur Muhammed Meretowň aýdymlaryny köprak dinleýär seni. Köp sag bolun. Halipaň hem aýdymlaryny bilýäsem, aýdýansam toýlamyzda. İnşallah siziň hem toýly günleriňizde şeýdip çykyş etmek meýesser etsin. Yeni bir aýdym hiňlenäýseňiz ýa. Haýsy aýdym hiňlenip bereýin? Yalandy, yalandy. Kimseýän baş. Ýöne. Yalandy, yalandy. Bolýan. Yalandy hiňlenip bereýin. Kapandım. Yalandy diýip haýyş edýär. Yalandy seni canım söyünme, üçün köyünme, gece ölünme. Yalandy başka kucağa dolanma, sen dolanma. Kimsenin mi, ye keseren mi, yüreğim kini. Dileneme, dilin lal bolmi, hazan urdumi, canın yanmi. Git bar durma, yanızım, gerek del bana, sen son kıy sözüm. Durma beydip, görmesin gözüm, yalan olun, olun utulum. Senden utulum yaralı diye. Demalyan demek mendiri, demek yaşayacağım bir. Her gün izleyenli günü unuttun mu beni? Çın aşık dinlemezili, hiç kime bağlamak bili. Tanımam özümü, biten ok yaramın izi. Men bugün sen beni yaralayan. Men bugün yalnız kalan. Sen beni yeke koyun. Yarala yarala yarala. Yine mi yarala yarala yarala.
Yine beni yarala yarala yarala. Yine beni yarala yarala yarala. Yine beni gurbette düşüşürken sapan ediyor. Onu Egiz olsar mesip bolsa şey dip yığı yığdan düzülen keyfi götürür. Biz onu klibin yani montajını mesip bolsa ertir size hudurlar. Köp sağ olun. Hem dostlarımızın paylaşın. Sağ